Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 8-nji oktýabry Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda kepleşigi. Dür Sultan Hopasyna, Dür Sultana ni tanamaýanyňyz ýokdur. Tanamaýanyňyz ýok bolmaly. Meni dinleýänler, beýleki bilen aktivistlerimiz, blogerlerimiz dinleýänler. Sebäbi Dür Sultan ödem ýa-da çykyş edip gelýär. Dür Sultan bilen hökümetdeşligem geçirildi. Dür Sultanyň ady onda bunda media serişdelerine de çykyp dur adatlyk radiosynyň hem saýtyna beýle kantan hukuklaryny goraýjy toparlanan hem saýtlaryna çykyp dur ödem ýa-da diýen ýaly indi TikTokda da çykyş edip gelýär. Indi soňky adamdan 4 ýyl bäri Dür Sultan Türkmenistanyň raýatlarynyň haky, hukugy, şolaň derde azary bilen baglanyşykly alada edip gelýän raýat aktivistleriniň biri. Ödem tanymal raýat aktivistleriniň biri. Inni şu soňky bir ýyldan gowrak wagt ýary. Inni şol Farhat Durdiýew, Farhat Meýmankuliýew 2023-nji ýylyň 19-njy maýynda ýygyn alyp deportasiýa edilenden soň, şo ýitirme edilenden soň geçen indi bir ýyldan gowrak wagtyň dowamynda gaty köp adamlar ýitirme edildi. Olaň hatarynda bilşiňiz ýaly Farhatdan daşary Maksat Baýmuradow we ine biziň aktivistlerimizden biri. Döwran Imamow, Röwşen Gylyjov. Indi bulara ýitirme edilenler. Ondan Serdar Durdulyýew diýip bar. Lewaply illeşimi. Olam ýitirme edildi. Ondan öň Adat Isakow. Ondan öň Ömürzak Omarkuliýew 2018-nji ýylyň fevralynda ýitirme edildi. Ondan soň orsiýetden geçen ýylyň dekabrynda Melik Allamuradow deportasiýa edildi, ýok edildi. Indi bular bar, Türkmenistanyň bu haramzada bir diktator rejimi hemmekşini şu sehel ýöne şol Türkmenistanda kynçylyklar, problemler, meseleler bilen baglanyşykly çykyş edip ödüm görkezýän bir baý bolsa bularyň ýok etmegiň külkülüne düşen ýaly görünýär. Ödüm şu adamlar ýitirme edilip dur bolan halkara gurumalarynyň bular garaw görmeýän emengdi. Sebäbi halkara gurumalarynyň delegasiýalary soňky wagtlar bu esasany bu wataryň delegasiýalary ýygy derli diýen ýaly indi Türkmenistana baryp başlady. O beşiýe gurumlarynyň onuň dürli idaralaryndan, dürli bölümlerinden baryp dur, ben idarlap dur, onu gidläbem duranoklar Türkmenistanyň öz media serişdelerini berip dur. Ýöne şuňa garamazdanam şol wagtyň özünde gün watar bilen gatnaşyklaryny ýakynlaşýan bir wagtyň özünde diýen ýalym. Şular ýaly edinetdirikli, göz çykgyşlykly zatlar jenaýatçylyklar edilip dur. Adamy alyp gaçyp, ogurlap gaçyp ýitirme etmeklik bol bir aýlygan bir jenaýatyň görnüşi. Adamlar indi şuňa ünslerin bir zada. Şu taýda bar, biz arkamyzy, bir taýdaky bir gün wataryň ýal-ýalgylary bar. Öz bäxtlerini arap berýän şu gurumalary, şu taýdaky resmiýlere, çynowniklary arkamyzy jigrap, biz ýagdaý üýtdip bilersiň bolsaňyz, men şonu düşündirjek bolýan. Ýalňyş ýaňyz, biz ýalňyş ýa, sizem ýalňyş ýaňyz şeýle pikir etsek. Sebäbi bilinni, bin görk gelýär. Indi soň 30 ýyldan gowrak wagtlary ýetirilmeli ýerine hemme zat ýetirildi. Aýdylmaly ýerlere hemme zat aýdyldy. Faktlar bilen üstüne hökümetiň ödem Türkmenistanyň diktator rejiminiň ödem nasud edip otur. In hemen edýänim ana şu aktivistlerin aýdýan zady çyn. Ine biz şey diýen ýaly edip özlerim halkara jemgyýetçiliginiň gözüne basyp şu zatlar edip otur. In ha biz adam ugurlamaýar, adam ýitirme edýär, adam in ha görkezmän güm edip bilýär, suwdam geçiremdi o. Ha o suwd edildimi, edilmedimi o arada olaň en atasyna da, dogan garynlaşyna da, halkara guramalara da biz maglumat beremdik, berjegem däldi. In ha edýänim hem şu diýär. Ýöne şoňa içergi berýän kim? Şu zatlaryň öňüni almalary bar. Ine beýleki ýurtlara gerek gelenine aýdat bidat. Aýyn ha Lukashenko, ine Belarusyň prezidenti beýtdi. Ha o. Belarus'a näçe köp adam, näçe adam şu birinkiler bilen biziň ýurdumyz Belarusyň ilaty bilen deňeşdirenler de biziň ýurdumyz sähelçi çykdy. Biziň ilatymyz Belarus bilen deňeşdirilen. Orsiýet bilen deňeşdirilen. Orsiýetin 145 milyon ilaty bar. Şu taýda ýitirme edilen adamlar bilen Türkmenistanyň diri ýitirme edilen adamlaryň sanyny alsak, indi şu
Ol 2002-nji ýylyň Tanjar wakaty diýilen wakadan bäri alsak esasanam üstesini. Şo döwürde ýitirmedilen adamlar bar. Niýazowyň ýa-ki Niýazowy häkimiýetden çetleşdirmek üçin Barys Şykmuradowyň ýol başçylygyny edilen hereketler bar. Şonda tutuldy. Bir giden adamlar ýitirmedildi. Şondan bärdäki döwürü alyp görsek bar. Ol hiç diktator ýurtda munça adam diýri ýitirim edilen ýeri ýok adamlar. Diýri ýitirmedilen ýeri ýok. Ha o ne ortiyette beylede eylede İran'la Demirgaz Koreýa'da ha o türmeye basılya adamlar. Sonra edilya iýerlenilýär. Cezalandyrylýar. Ýöne diýri ýitirmedi. Bara ne adam bardy, çuňwa ertesi ýok. Nirde kim bilýär, bilemdik. Şon ýaly edilýän ýagdaý bular ýaly göz çykys derejede Türkmenistanyň ýaly derejede edilen o adamlar. Şu tarapdan bir seyretsek var, birinciden Türkmenistan odalan men gaýtalak gelen. Biz nadanlygyň simwolu boldy. Türkmen halkı var nadanlygyň simwolu, ýagny öz hakyna, hukugyna gerek gelenni agzyna suwalan ýaly bolup lepbe edilip şu gulçylygyň islenip görünüşini. Haz aýlygyň görülüşine de taýýar ýaly millet bolduk biz. Şoňa taýýarlygymyzy görkezýän bir millet bolduk da. Bir tarapdan, ikinji tarapdan hökümetiň ödem ýagny şu diktator rejimiň ödem şular ýaly aýlgançlyklarda ýakatyndan da bir dünýäde ýoklatlar edip beren bir rejim boldy. Inni şoňa ýol berip oturan wanda halkara gurumlar wa. Antan hukuklaryny goraýjy gurumlar diýä Birleşen Milletler Guramasynyň antan hukuklary barada ki geňeşi wa. Bir giden strukturalary bar. Bular näme üçin şoňa ses çykaranok? Bular näme üçin urlakan gowukduranyok? Bular näme üçin sanksiýa girdenok? Bular näme üçin Putin'e garşy girilen ya Lukashenko ya İran'yň rejimine garşy girilen sanksiýalar ondan näme üçin girdenok? Şular ýaly aýylgan şartlar bolup durýar. Ene şu ullukan sonra adamda ullukan sonra. Demek bu taýda haramzadalar mara adam hukuklary gyrklandyranok. Bular bähwit gyrklandyrýar. Demek şular öz isleýän zadyna eýem ýetip urap durun. Gatnap duran bolsa o bulaňa ýa-ki nemesiniň köwüşleriniň o tozany ýatmaka ýa-da ýene sapar edipdi. O ideýandan ýene sapar edip durýar, gatnap durlar bular bärden adamlar soň kuwatlar ýöne Türkmenistan döwlet habar agentliginiň nemelerine maglumatlara seredim. Ýöne plan ýerden delegasiýa geldi, plan ýerden Günwataryň plan ýurdundan delegasiýa geldi, Günwataryň plan guramasyndan delegasiýa. Delegasiýa bar. Şu meseleler hem goýanoklar. Şolar öňünde. Ýa-da ýene alyp görer, ine OBSE guramasa, Ýewropada howpsuzlyk hem hammatdaşlyk guramasy gurama bar. Şol, ýa-ki OBSE Организация безопасности и сотрудничества Европа дип bir gurama var. Indi şo gurama ýygy giderli ýagdaýda, şoňa da Türkmenistanyň agda bolup dur. Şo gurama ýygy giderli ýagdaýda her ýylyň güýdünde antan hukuklaryna bagyşlap konferensiýa geçirýär Polşada, Warşawada. Şoňa da biziň hem aktivistlerimiz gatnaşýarlar. Hukuk goraýjylar, ýa-ni biziň antan hukuklaryny goraýjy ýa-ki wekillerimiz hem gatnaşýarlar. Şo da hatap berýärler. Şo da şikaýet edýär, çykyş edýärler. Şu guraman yan halkara guraman wekilleriniň öňünde ine bizde şular ýalat bolýar. Indi biz şu garaşlygymda iýe bolarymyz ýa-ni. Şu 1991-nji ýyldan soň 1992-nji ýyldan soň diýerler. Şondan berdiň ýaly biziň iň bolmanda şu döwürde bir adam bar ýa-da soň adam köp adamlar bar başlady. Türkmenistan wekilleri. Ýöne şu guramada edilýän şikaýetlerden hem hiç netije ýok. Hiç netice yok. Indi size sonra yüzde çıkım. Edil häzir. Şu an yine sentyabr aýynyň 30-nda yine täzeden şu konferensiýa başlady. Nowatda konferensiýa. So ödem antan hukuklaryna bagyşlandy. O taýdan bir topar biziň ana wekillerimiz bardylar. Aktivistlerimiz bardy. Çykyş etdiler yine Nowatda. Yine diňlenilýär. Bu näme bolýar diýsene? Bu guraman edýänlerde var, göz boýaçylyk bar. Gözünden göz boýaçylyk. Men buňa bara men näme bir topar beýle adamlar göz ýetirdiler. Bular näme bilen meşgul bolýar ýa. Adamlaryň çagran bolýarlar. Şu ije çekýän ýurtlardan, şu diktatoraň bar ýerinden, Amerikada adyan ýurtlaryndan aktivistler bar ýa, insan hukuklaryny goraýjy guramalar wekiller bar ýa, adam bar. Şu daýdan şu ketdi ýol başçylar bar, şu 15 ýene wekiller, onuň daşga ýurt başga da diplomatik edaralarynyň wekilleri gelýär, otay. Ýylçyhanyň wekilleri ýygy oturýarlar olar. Ha bizin ha bir ullukan nime ullukan bir başlıkların ha biz. Ha o indi
Siz niýeden geldiniz? Plan ýerden. Ha, o sizin näme şikaýetiňiz bar? Olaň gatnaşy näme? Ha, o sizden näme şikaýet bar? Şeýle dinleýän bolýardy. Ha, şeýlem şeýle. Bolýar dinledik. Sizden näme şikaýet bar? Ha, galaklar. Ha, o ödekler sizden näme şikaýet bar? Ha, o gyrgyzlar sizden näme şikaýet bar? Ermeniler sizden näme? Ha, o Orslar sizden näme? Belaruslar, türkmenler ha, o sizden näme şikaýet? Şeýden bolup dinleýärler. Utordy. Şoňla iş bitýär adamlar. Kovacıklarını içtiler, yankı adamlar münglerce dolar aylıklarını aldılar, yankı haramladılar. Maşa yana gurnağına, gurnayana, şuna katmaşana. Aylıklar birden münglerce dolar aylık alıyor yaşamış. Oldu, iş bitti. Ha dinlendim dinlendi. Ne ayıl duygu dörödü, ne ayıl duygu dörötmeli. Ullokan, Günvatan'ın ullokan başlıkları bizim arzımız dinledi diyen düşünce duygun dörötmeli. Yani şu an diktatör yurtlardan, represif rejimlerden gelen adamlar da, aktivistler de şon yal duygu dörötmeli. Olarda da dörö ya. Indi bolýar henne bir ýyl döräpdiler. Bir ýyl şeýle pikir ediyor, 2 ýyl, 10 ýyl, 20 ýyl. Şol ýaly duýgu döräpdiler henne. 30 ýyl geçenden soň ýene de baryp şo bir zatla meşgulanyp oturan bolsaň, o bu zat öýdüňi allamak, adamlar öýdüňi allamak. Men şo ýygnagyň ýüzüne tüýküreyim, maňa aýdýarlar, näme baraň o kapitalyňdan ha. Men näme üçin baraýyn şoňa barmaklyk, öýde şonu gollamaklyk, şo tomoşany wa, şo spektakly, gollamaklyk şo oýuny. Oýun bu, oýun. Oýun. Soň hiç zat, ýani sen ardyň dinleýän bolýarlar. Ýani sende düşünje döredi, ha siziň ardyňyzy üns berip dinleýän eken. Ya diýmek onda bular bir şäherler görjekdir, bular belli bolýarlar. Mana biziň aýdan zatlama jazyga alınıpdyr ha o. Hiç zat guýa gidýär şo zatlar, adamlar guýa gidýär, şonu bar ha giyirýärler. Simbolik ýagdaýda aýtsa giýir hajatana giyirýärler da sırtlaryny süpürýärler şoňa. Siziň ýanky dakladyňyz da, siziň eden ýanky çykyşyňyz da. Sırtlaryny süpürýär, simbolik ýagdaýda aýtsa, metaforik görnüşde aýtsa. Şonu şeýtmeýän bolsalar, hani şu 30 ýylyň dowamynda edilen çykyşlaň, daklatlaň, berilen hazawatlaň, getirilen fakatlaň hani netijesi, hani görülen şäherler. Hani görülen şäherler eger şäher görülmeýän bolsa, eger olaň elinde şular ýani diktator rejimlere täsir eder ýaly, raçak ýok bolsa, mehanizm ýok bolsa, gural ýok bolsa, şo daýdaky ýagdaýa täsir eder ýaly. Şoda haramzadalary halkyň aladasyny eder ýaly, şoňa mejbur eder ýaly sizde mekanizm ýok bolsa. Onu bu tomoşa näme gerek? Onu şu häzirki şu Warşawada gurnaw oturan nowatdaky tomoşaňyz näme gerek? Näme üçin gerek diýsen aýdaýyn mesele adamlar, aýdaýyn mesele. Halkyň ünsüni sogmak üçin. Halkda şol haramzada diktator rejimlere garşy bir zat edýär, biz diýenen ýaly yalan düşünjäni döretmek üçin edilýär şular. Ne demek näme? Şo diktator rejimlere golluk vermek, şolaryň arkasyny tutmak üçin edilýär şo zatlar. Adamlar. Sizi köşeşdirmek üçin edilýär. Adamlaryň ýelini goýup bermek üçin edilýär. Çyşyp gelýärler adamlar. Biz de şunu ýarlar bolýar. Siz niýe ýakdyrýar? Biz size derýär. Hani aýdyň biz dinleýäs. O gurulur aýtýar da ýellerini boşadýar. Ha boldymy ýeliň boşatdyň mana barany gidiberdi ýa. Inni kıyılığına gelersin. Yine geliyor. Yine şonu ediyorlar. Bizim din tuklanmaz. Ama bizim o şumo diyetim geliyor şöyle adamlara. Bağışlan şu sözü ulunuyan efirde. Gullor var, bari ya da var. Yine de şolara hazabet veriyor. Olurum şeydi o tü gullon eyler. Ha siz ne emardınız bu? Olurum bu ürünlerine koyalım. Olur da kıyısacık vakti 3 mutfak veriyor. İm köp verenlerine 5 mutfak veriyor. Adatçı 3 mutfaktın içinde de ardına ait yetişti ya. Ne açı ardına mağ oldu tapavdı yok diye. Gün 3 mundun içine yetişen bolmaz da mikrofonu göçürüyor deyip şey demem yankı yale demem üstünden izdivat ediyor bunlar. Merteben ve gepeli ya olur şeydi. O gurgullarım hazırdık toşup şu 3 mundun içine hemmeden aydıp yetişiyor bol burada hazırda ol. Olunun pingine de değer oturuyor şeydi. Çok ayçın bol şey pek oruklarına var. Dinleyen o mallar o. Tebeyim şu aydılığı anlatın hemmetin biliyor olur. Bizim aydıp yetişmeyen anlatın bu da çende biliyor olur. Evreni otira ol halkara guramalarını tayyarlayan böyle hasabatlar var ha. Şondan evren otira ol sizin dinlebe görünmeli ol. Ondan hem şunu siz ya nemeleri bir iki aktivistler çağıran var 3 minut duruladı on dinleyen olmaklar ne gerek yine bir gayda gaydiyan tomoşu için gerek halkın gözüne çöp atmak için gerek inni bir düşünýän maýşul atları şoň üçin aýdýan ajanly onlar otak barıp öwediňiz şeydi kemsede oturmaň men sede berjek wagtlagadym bar indi kylýar ýaly 5 de bar şular ýaly ýadyr konferensiýa geçýär indi kyl ýene de güýüzde baykot ediň şonu baykot diýilýän zat näme
şol çären inkar etmeklik. Barmazlyk. İlke çağırdın ödüňi. Çağırdın barjak ýaly. Şakyly gurasynlar gelin diýip soňra baýkot edin. Biz barjak ýaly. Näme üçin ýerler bolmaly? Ýanky ýal jogap berin. 30 ýyllap siz bidarlyk geldiňiz. Şu tomoşaňyz biziň diktator rejimiň hasam kem güýçlenip kökürüp gitmegine ýardam edip otyr. Siz şoňa kömek edýäňiz. Indi biz siziň ýüzüňizde atanak çekýär. Biz gaýdyp barjak ýaly şu gurnaýan tomoşaňyz. Tebäp şu tomoşaňy ödi, şol diktator rejimiň hasam güllap gidip oturmagyna ýol açyp otyr, şolara gollap berip otyr. Eger şo şeýle däl bolsa, yekaça işi görködün hani şu taýda edilen hasabatlar, şu taýda berilen maglumatlar insanlygyna näme netije berdi? Siz näme etdiňiz? Şolaň esasyna aýdaly Türkmenistanyň 3 san diktator rejimi mabatynda siz nähili mehanizm bolandyňyz? Nähili gural bolandyňyz şolara basyş görkezip ýagdaýy üýtetmek üçin. Yekaça mysal getirindi, getirip bilmeýärler. Yekaçadan getirip bilmeýär. Mysal getirecek bolsa olar konkret bir ad görkezmeler. Ne bir sanksiýa girdik. Biz şunu ýaly teklif etdik. Halkara bu gurama. Ama o besiye guramasını öde edebilýän o. Ýöne o teklif edebilýär. Rekomendasiýa berebilýär. Hatta basış work edebilýär. Gaty güýçli gurama bu gurama edeýin diýdi. Halkara maliýe institutlary var, banklar var. Şu haramdadyň banklaryň bank hesaplarını doňdurup bolýar. Bank hesaplary var bulan. Bu tokumyň. Bu haram tokumyň. Hemmesiň bank hesabı berde biram Dubaýda. Dubaýyň bilen eliniň aslynda. Dubaý diýen Arap Emirliklerine. Bilen esasy bank hesaplary gün watarda. Esasen Angliýada geçli offshore'larda, Amerika'da geçli offshore'larda. Ondan Birleşen Arap Emirliklerine, Birleşen Arap Emirlikleri bilen gün wataryn ýurtlarynyň Anglo-Sakson ýurtlarynyň ýören ýakyn ýygyjam gatnaşyklary bar. Şolara görkezme berse bön doňdurýar. Bön doňdurýar şolaryň hasabyny. Ýekaça dat etdilermi şonu etmek üçin? Eden oklar. Eden oklar. Gaýta bular şolaryň gögünde tapmak bilen meşgullanýar. Inne hasam etmediler. Näme üçin? Sibe aýdana bu anha bir diktatorlar ýol açdy bulara. Öňler gorkýady gün wataryn guramalaryny getirmekden. Indi näme üçin gorkany? Sebäbi bular dil tapdylar. Dil tapdylar. Sene edeniňi bidem görmedik bolaly. Ýöne senem biziň käbir proýektlerimiz bar, biziň käbir planlarymyz bar. Şoňa ýol berersiň diýip şert goýdy, olan bolýar diýdi. Bolýar diýdi. Siz maňa azar bermeň. Men öz tanqyçylym ýok eder, gümeder. Awa. Sizem proýektiňizi getirin nämeseňiz dedigilen gildiň sahna aňarsynda. Ortadan bilmeýän galar, beýleki goňşy ýurtlaryň bilmeýän galar, arkaýynykla passyp bilen ýedi berim diýär. Ne käbir dinduklar aýdýan, Putin dolandyrýar diýär. Putin dolandyrýar, ama da şo taýp Putin getirdirim şu özüniň duşman ýurtlarynyň wekillerini, delegasiýalaryny. Tanak görüň ortadan näçe delegasiýa bar ýa her ýylla. Günwatardan indi näçe delegasiýa bar ýa. Soňky ýöne bir 6 aýyň dowamynda baran delegasiýalaryň tanak görüň. Şonda bilýäňiz, kimiň täsiri güýçli. Kimden ýygjam, haýsy tarapdan ýygjam delegasiýa barýan bolsa, haýsy tarapdan ýygjam gepleşik, haýsy tarap bilen ýygjam gepleşik geçirilýän bolsa, şolaryň täsiri goýuşdy, şolaryň kontrolly edýär. Nirde şolaryň şu haram tokumy puly nirde saklanýan bolsa, şolaryň şoň jylygyny taklýar. Şolaryň puly öňem gaýtalak gelýän, şolaryň puly ortatda saklanýarmy ýa-da günwatar hemem Arap döwletlerinde. Günwatar bilen Arap döwletlerinde saklanýar. Arap devletlerinin bank nemeleri nirde onun düýbi nirde ýerleşýär. Araplar öz banky diýilýän zat ýok. Olaryň bank sistemasyny maliýeleşdirýän ýene de FRS ýa-ni Federal Reserve sistemi Birleşen Ştatlar. Dollar sistemasy. Bilen elinde. Pullaram dollarda ýa-da euroda saklanýar. Bilen elinde. Şoňa düşünýän, men düşünýän adamlar şu oýny. Men siziň lapyňyzy keçetmek, sizi bir ýanky bir näme umytlyga iteklemek üçin aýdym. Moksatlary prosto real bolmak, realist bolmak üçin. Real ýagdaýda seretmek üçin. Seretdirmek üçin. Şoň üçin aýdym. Indi bu Dur Sultanyň ýagdaýy bilen bu näme daxil wadiýmek mümkin. Gepleşip Dur Sultan hakynda näme aýdy oturýan diýmek mümkin. Şu baglanşykly gönlenýär. Şuna geden etdiligi ýol alyp otyr. Ho, şu gün wataryň ýol bermek bilen. Mundan odal gorkýar da. O Berdi Muhammed ol arkada var haramda da prezidentka öňler bular ýal derejede edilen nokta son kwaltlaşylar güýçlenip başlady. Näme üçin son kwaltlar her bilen gatnaşyklar ýygyjamlar başlady. Son kwaltlar o haramda hali gäbadi. Hali gäbadi in he bolýan eken näme semen bolýan eken. Indi gorkony Türkiýeden adam uğurlap ýa Orsiýetden adam uğurlap äkitip ýok etmekden gorkany gany.
Üstüne de ana Türklerin bilen diýende de otyr, Orslaryň bilen diýende de otyr, Günwataryň bilen diýende. Indi soňky wagt indi näme galdy diýene? Şu Günwatarda ýaşap beren biz ýalylar bar. Öz pikirlerini aýdyp beren türkmenler. Indi gerek şolara ýetdi. Şoňa ýetdi, şo bolmaz diýmen adamlar. Bolmaz indi kädim şol, şu tadan indi ýok edip ýygyna başlasalar, äkesler gürüm mesele. Ha düýna badan Allah'ım rahim tip bir. Ýitirim bolupdyr. Ya yine bir Günwatarda gelip beren plan ifade. Olam ýitirip bol, ýitirim bolupdyr. Ama gözle yanım ýok, ýa ýanam ýok. Ay borla gözle ýa tapam ýok diýen oly goýurlar. Şoňa ýetmedi diýen. Bularym ýol berer şoňa. İki taraplaýyn alaşyk bolsa ýol bererler. Sebäbi bu sahnaň aňyrsynda bilen nähil gelişik baglaşyp nähil alaşyklary giýeti meselede özlerini şu bähwitli nähil şertnamalaryň esasynda şulatlar edip görün biz bilemdi oňa bular ýönelge barana wagty. Gatyl proýektler bar häzir. Gatyl proýektler bar. Özlerim Günwataryň maksady näme şol ortada garşyda da şu taýlarda bir pysy-pysyryklar etmek ondan tutuş global ýere derejede hatda huwan dolandyrmak boýunça merkez ady boýunça region boýunça huwan dolandyrmak merkez göredi otyro. Owon Birleşen Milletler Guramaty huwan dolandyrmak boýunça diýe huwa täsir etjek bol ýa-ni şu taýda merkez Türkmenistanyň territoriýasynda şol ýaly merkez göredi otyro. Geçen ýyl ana şu barada alaşa gol şekillendik hakynda Türkmenistanyň habar terişdiler berip otyro. Şon ýaly ullukan proýektler bar. Bilen aňyrtyn. Olam öňara alaşy esasynda sen ýa-maňa menem saňa diýilen ýaly zatlaryň esasynda ne dilýär adamlar pikir etmeň ýönelige dilýär. Indi Türkiýe gaýdyp gelse, Türkiýe ay Turan birligi, Türk birligi, ay dogondan bu arkadaşlar. Ha şu da Türk birligini ne getirýän ne diýjedi? Meňe öňe aýdyp gelýän. Menden soňra ýalar akýabar aktivistler. Geljek gine Turan birligi ýa Türk birligi diýilýän da nähil garýan. Men nähil garýan ýa-hem görüp oturýar olaň nähil boljak, nirik tarap ümdüklerini tutturup barýanyklar. Diktatorlaryň birleşigi bolar. Halk üçin şun ýaly jinnek ýaly bähwidi bolar diýen adat halk üçin, türküý dilli halklar üçin. Ine bagşlaň boli. An cuma saparana gümedip uğurlak kaçtılar. Ana Türkiye dilli, ana Özbekistan'ın gizliğin gullukları. Yani şuna karşı ne yapmalı? Cuma saparın eline dokument dadı. Goru için arda veren adamın statusu var da onu degmeye hakları yok. Degmeye hakları yok. Onun meselelerini çok çözülmedik. Ali gittiler ana. Hiç okturdum diye turmadı. Ana Türkiye'nin hükümetinin ruhsatı bilen bunu yanlar. Ne mana Türkmen rahatlanmadın ne açığa gitti. Son bir yılın doğamın. Inde mana Dur Sultan şey dip uğurla vakit çek bolup ana bolonda da inha inde konkret ne gelsek şu waka gelsek Dur Sultan'ın şol başına gelen sonki ýagdaý barada ha adatlyk radiosynyň saýtynda ýazdylar 7-nji oktýabrda waka 6-njy oktýabrda akşamlyk boldy. Ondan öň ýany bir aý bolup mundan öň sentýabryň 12-sinde de bir waka boldy. Ýöne şulara sag bolsun aýdýan adatlyk radiosynyň men öňki kardeşlerim ýerleşdiripdir, maglumat ýerleşdiripdirler. Kronika Türkmenistan Farid Tuhfatulyň saýty ine şu sonky bolan waka barada berdi. Попытка задержания и депортации Türkmen Respublikasy Türkiýanyň ýöri togulluklar tarapyndan Dur Sultan Taganowany saklamak, tutsak etmek hem deportasiýa etmek finansiýa diýip makala. Onuň Ruslan Mätiýewiň Türkmen saýtyna da berilýän 7-sine. Hawa. Soňra ýerlak gördüm. Türkmen Helsinki fondu var. Täjül bermedi ban. Hem Anadolu Hacıyev tipi ýaly we Bulgariýada ýaşar. Olaň saýtynda ne Dur Sultan bar diýse tapmardy. Ýok. Ne merýetime gyzyklar gördüm da. Beren oklar. Ölerim Dur Sultan bilen bir ýyldan mundan az gowrak wagtdan bile hyzmatdaşlyk edip ondan hukuklar meselesi boýunça äbede jiwe bolurlar. Inde meni beren oklar. Şolara da sonra umma entek men olara geljek, ýöne şolara gatylyp sonra umma. Inde ýadyr men ýöne bolan wakany aýdaýynda näil waka boldy. 6-syna boldy diýdik. Ýöne men Irakdan başlaýyn. Şu 12-sine bir zat boldy. 12-nji sentýabrda, sentýabrda. 10-njy sentýabrda o barada da makala ýazdylar, ona görkeýin adatykda da eýleki gurumalarda çykdy. Ina şu taýda. Şu bolan waka barada ine 17-nji sentýabrda rus diline berdi adatlyk radiosu, soň 16-njy sentýabrda türkmen diline türkmen aktivisti Dur Sultan Taganow öz hukukçylygyndan aladan ýaly. Beýne şu 12-nji sentýabrda bolan waka barada bu taýda ýazdylar da. Indi o taýda näme boldy 12-nji sentýabrda? Şondan başlasak da. 10-njy sentýabrda gije saat 11-lerde, Dur Sultanyň eline jaň edýärler. Olam ýam ýatan eken.
Turdum diye bir janga diye Türkçe sesine mi ýadyp alypdyr. Suwutnamazy bar adamlar sesine mi ýadyp alypdyr. Ýöne sesine ýadyp berip bilen bolsa ol Türkiýa şol milli howpsuzlyk gullugynyň adamlary ol görünüp dur. Janga diýdi, bir polisiýadan janga diýip ertir tendiýa. Şo polis sen Dursultan taganymdym diýip adamam sorýar. Hawa men Dursultan taganym. Ertir tendiýa şol ýaşaýan ýerinde şol yerli etraf polisiýa bölümine planyň ýanynda barmaly. Şo taýdan janga diýip. Näme üçin? Üstünden arza var. Üstünden şikayet var. Bol ya. Trupkan koy ya. Dursultan şonu ýadyp alypdyrýan. Ondan şo giýjäň bir wagtyn on bolup bar ya. Dursultan ýanky yerli etrap polisiýa bölümine jaňa diýip otady da dejurnal ya. Şo taýda nowbat şal ya. Awa şunu ýa men plan ýa erçin men ýa barmalym şo plan ýitip bir işgäriňiz barmy? Awa işgärim da ba. Awa sen kim? Plan ýa. Men ýa erçin barmaly diýilip ýa neme edilipdir. Şakylyp geldi bana. Habar etdi. O yankı nowbat şamaydy. Ýok, sen adyň bizde ýok. Hiç çağırlan adamlaryň arasynda ýok. Hiç kim sen gelmeler. Kim jaňa denen bolsa ýalan jaňa diýýär. Onuň sesine mi ýadyp aldy? Olam ba, men ne de ba. Inni ertesi ýerden turup onuň Dursultan taga sekellerden birden aýyň eýem 13-nü sentýabryň. Inni yankı nomra jaňa diýär. Bu gelen nomra wa yankı nomram o polisiýa darasynda da berdi bu Dursultan. Namaňa şunu ýaly, şu nomradan jaň geldi seziň adyňyzdan diýip. Inni yankı nomra jaňa diýär ýydyna ýerden. Jaňa da bugün Dursultan oňa aýdyp oňa ýene sesine ýazdy. Ýazypdyrym, bize diýberdi, beýlekleri diýberdi. Siz näme üçin polisiýa darasynyň adyndan jaň edip ýalan söýlediňiz? Polisiýa darasy men çağırman, rota men hiç barmaly adamlaryň arasynda ýok. Hiç arşykaýatym ýok diýä goýun. Hä, bagışlan bugün biz ýalňyşypdyr siziň adyňyz, familiýaň, biz ýalňyşypdyr, biz başga adama jaň etmelidik diýe. Hi ady familiýasyny hene teoriýa Dursultan Taganowa mı diýip öýde alka soraýar. Diýmek sen Dursultan Taganowa gözläp sen şoňa jaň edýär. Ha bu. Innem diýip ýalňyşypdyr diýe. Indi şu näme anlady ya, şu näme anlady ya. Şu howpsuzlyk gullugyny edýän bilen wara Türkiýanyň şu ýanky gildiň gullugyny edýän zady bir. Başga da bir giden aktivistlere şu ýaly psikologist bahs görkezdim. Näme diýär bular? Bular ödem jaňa denlerini, başga da aktivistlere jaňa den men adlaryny aýdyp biljekler, olar aýtmady diýýär, gurrun berýärler. Bir de jaňa diýerler, polisiýadan jaňa den, o howpsuzlyk gullugynyň jaňa diýerler. Gildiň gullukdan jaňa diýerler de polisiýa darasyna bar diýerler. Barýan bolyn o taýda polisiýanyň işgäri däldi. Adaty raýa deşigine otyr diýär biri. Deňle gurrun doşluk geçir ya. Awa sen näme etdiňmi, eýletdiňmi, beýletdiňmi? Sana psikolog taýdan basyş görkezýär diýär. Bolmasa baş maksady näme? Alyp deportasiýa eden oklar. Ýöne ýanky ýaly edip sen bilen gurrun doşluk geçiren bolup Türkmenistanyň mehkemesiniň ol psikologik basyş görkezýär ýaly. Bulara basyş görkezýärler ýanky ýaly edip. Gurrun doşluk geçiren bolýarlar, eýdýärler, beýdýärler seni wara sen ömrüň gylsyny duran ýaly edip görkezýärler diýär. Ýanky maksatlary näme? Ömrüň gylsyny duran ýaly edip görkezmek. Ýagny sen bilen näme üçin edýär? Indi özüňiz pikir ediň. Bular näme üçin edýär diýär. Näme üçin edýänliklerini bilir gün aýdan ok. Ýöne netije çykarar ýaly edýär. Sen sesiň köp çykarýan sen tokwa. Sen sesiň eýlede beýlede çykýar. Sen ýygnaklara gatnaşýan eken. Awa. Yapıp nemelen aňyrsynda da gatnaşýan. Biz o zatlar bilýär. Sen şu zady bet etmesen, biz seni çağırar durur, ýöne nowatdaky gedek çağıramyzda sen şu taýdan ýitirim bolmagyň mümkin diýilen ýaly düşünje bermek üçin edýär, başga da düşünýär o adamlar. Başga da düşünýär o. Aktivistler moňa düşünýär. Belki düşünmeýänem baý bolmagy mümkin. Ýöne men gödüm şeýle lokun netije çykardy. Polisiýa çağırýar, polisiýada olar bar. Özleri maýdýar. Adwokatyna habar edýärmi diýär. Halkara ýanky insan hukuklaryny goraýjy guramalar da habar edýärmi. Aktivistlere de aýdaýmy diýär şu bolan gurrun döşlük diýär. Görýäňizmi adamlar? Hiç ili hukuknama bolmaly, şaýatnama bolmaly. Näme üçin? Täze nowatdaky edek çağıranlaryny olar ýitirmekde, kimiň ýitirmedeni nädip ýitirim bolany bilmeler. Şoň üçin hiç kim aýdamy biziň çağıryp duranmadan biläýmesin hiç kim diýär. Bu haramdadylyň edýän işine teredi. Anha Turan birligi şol. Turan birliginiň etjek zady şol. Geljekde hen şu diktatorlaryň ödana birleşiginiň içinde eden etlikler bolaýsa şolar tarapyndan, häkimetler tarapyndan sesini çykarsaň, bir ýerde tırp etseň, bir diktator o diktatoryň haýşy boýunça islendiň adam görümjürmedi bilýär, seni şo taýda ýok edime bilýär.
Yani isleyen adam şota uğradı mı milya çemedan talı mı uğradı bilya hum ka talı mı doğrum emedi bilya bilen etçek zatı şol. Başka halk bekbitli, bir insan bekbitli şolan etçek işi yoksa birlik diýil ýa-da eýýämden şon ýaly da hyzmat edip otyra. Şon ýaly da hyzmat edip otyra. Aslında moda ay bir de ne geregi şol. Näme geregi? Han arkaňyzda durýarmy? Ýöne gowul adyny şu ine Edil Dur Sultana gedeklenini ne bular şonu şey çek boldy Dur Sultan barmady. Dur Sultan barmady. Baran orada bulan näme etjek belli değil. Tek 10-njy sentýabrda bulan näme etjek belli değil. Indi bular näme etdi? Erti bilmedi o tay. Son giýjäň bir wagty bular näme edipdir? Ha, şu 6-njy oktýabrda. Ine 6-njy oktýabrda üňün ýene de giýjäň bir wagty. Öden bağlar bunu seredin diýinji alyşy. Hemme gurumlaryň diýinji alýan wagty giýje öden adamdan ýataýjak wagty. Giýje saat 11-iň ýarlaryna. Polisiýa gapyny nep berdi. Dur Sultan açmajak bolýar. Onu da gapyny döwüp gidip barýar diýen men şu içinde bardymam bildirmän o tirnoli bular gapyny tas döwüpdi diýen ondan kim siz hem ne polisiýa. Ha o näme üçin geldiňiz? Ay ene saňa garşy şo B70'deki diýilen neme B87 diýilen neme girildi. Güýje girildi. B'de de G87 diýip bir kod barmyşyn bular. O kod boyunça da saňa garşy çäre görmeli edilen bolsa o kodun nämetini manysy bar. Türkiýeň döwletine, döwlet howpsuzlygyny howp awandyrýan adam, şoň üçin hem destine haydan hay deportasiýa edilmeli adam diýildi bolýar. Indi Dur Sultanyň ýalňyşlygy näme? Şol kod boýunça çykarylan karary görkezdiň diýmendir. Şoň üçin şu da berjek maslahatym beýlek aktivistlerdir. Egerde siziň hem ýeriňizden haçanlar kimdir bir hatda polisiýa eşiginde de gelseler, şolar size şo karary görkezmeli, ödem gylazokdan seredin adamlar. Şo gözlükden seredin şo gapyny açmakan. Polisiýa eşiginde bolsalar boluversinler. Polisiýaň elinne suwdun ýa prokuraturaň orderi bolmasa, çıkaran karary ene şol adamy alyp gaýtmaly, şol adamy saklamaly, tutsak etmeli diýilen order bolmasa elinne öýe girmäge haky ýok, gapyny depmäge de haky ýok, gapyny döwmäge asla da haky ýok. Siz şu gözlüğün üstü bilen gyýryp talap edibilýäňiz. Kararyňyzy görkezdiň. Şu gözlüğün öňünde şey diýip kararyňyzy görkezdiň. Prokuraturaň karary barmy? Ya suwdun karary bar. Ya bolýa Türkiýeň öz milli howpsuzlyk gullugynyň karary bar. Görkezdiň şol 87 kararmy, haýsy karar görkezdiň. Göreýinil ki, eliňizde ýokmy şol? Diýmek size näme? Dilisi bilen bir görkezme beripdir. Ya özüňi toslap tapdyňyz, siziň hakyňyz ýok. Meni tossak edip, meni saklap äkitmäge hakyňyz ýok. Eliňizde çakyryk bolmaly, hökman resmi çakyryk bolmaly, möhür bolmaly. Olam ýok. Şo ýok bolsa, näme diýilýär? Aktivistler, men size açyk bolýan geljek. Şo ýok bolsa, şolam görkezip bilen oklary siz geçsine şol yerli polisiýa, ama siziň öz aýlamaly nomeryňyz bar, gastaly ýa-da ýüze çykanda polisiýa jaň edilýän. Her ýurdun öz kody bar, Kanada bilen Amerikada 911 nomer, bizde bir nomer, Türkiýede de öz nomery bardyr polisiýa, yerli polisiýa jaň edip bolýar. Siz polisiýa jaň edip, polisiýany çagyryp şo polisiýalara garşy çäre görmeklige üçin çagyryp bilýäňiz. Ýani siz näme diýilýäňiz? Polisiýa geýminne näwelli adamlar gelip men gapymy diýip durlar. Ellerinde de hiç il kagdam ýok, kararam ýok. Menem gorkýan men ananam mı? Olar polisiýa formatyna bir banditlere meňneş, şoň üçin gelin gaýrat edin men janymy howpawan ýa meni halat edin diýip polisiýa jaň etmäge hakyny bar. Ondan polisiýa geldiňde öz aralaryna düşünýüşdiler. Ine Dur Sultanyň ýagdaýynda da tas şolar ýaly boldy, ýöne näme boldy? Polisiýa idarasyna barar akidilenden soň boldy şo taý. Ýöne şo Dur Sultan ýa başga ädimde şonu etmeli. Polisiýa çağırmaly. Ýani olar hiç tat görkezip bilmedi. Öldürüm gapyny depip durur, tas ýöne eken. Soň bular näme diýär? Akidýalar bular, yerli ýanky etraf polisiýa bölümine. Ýöne şo taýda bir başlyklaryň biri, şo polisiýa bölüminiň başlyklarynyň biri bir anyna ýetjek bolýar. Anyna ýetjek bolup gydyklanyp urapdyr. Şodan şo gydyklanma görkezmedik bolsa, Dur Sultan gün gidäýmeli. Ola bir tarapy, ikinjiden hem Dur Sultan şo wagt gapyny açmaka intek jaň edip ýetişdir. Bir giden özleriniň ýa kontaktlary bar. Nimedäki Türkiýedäki insan hukuklaryny goraýjy guramalara jaň edip ýetişipdir, ejetine jaň edip ýetişipdir, ýa-ni adwokatyna jaň edip ýetişipdir şol aralykda. Hatda şo goşum ýygynan bolup ýörken meni ýam jaň edip görünýär-de. Olara bildirmän, ýa-ni jaň edip olara aýdanyk meni alyp gitjek bolup durlar, hatda diýmendir-de. Jaň edýär-de
polisiýa bilen gurulşýar. Şolara bildirer ýalyna ýerden polisiýa geldi, öýe polisiýa girdin, hemen goşum ýygnap ber. Polisiýa sonra gören bolýar, da deden bolýar ýa-da. Şo taýda ýetişip durýar şolar ýaly bir neme bilen başaryklyk görkezip bir sultan çykarga tapypdyr. Bolmasa şondan soň şu göpürde şu gelýärler, ýa-ni halka ýa antany kuklaryny goragy ýerli guramalan wekiller gelýär. Olaň ýa-ni adwokatlary gelýär. Yan polisiýa idarasynyň öýüne adamlar gelip urýar. Jaňa da urýarlar. Gijaň bir wagty bu taýda saat 11 bolup barýar. Bir tarapdan ýa-ni gowukturýar. Bular görýär, gowukturýar. Bular gowha ulaya adyp barjak. Bu Dur Sultan diýen adam gatyrmy ýokmy adam mendиш. Dip bular ona gorkan bolmaly. Ýa-ni polisiýa idarasynyň öýde jogap berşikden gorkan bolmaly. Sebäbi Dur Sultan ýygnaýan ol haramdada geldiň gulluklan adamlar däl. Polisiýa ertek gün kim jogap bermelen bolsa polisiýa jogap bermeli bolýar. Olara bir de bilem zok diýdi gutordy. Tebe olar ýöne jaňa diýde görkezme berýär dilisi bilen hiç dokumentde muradan o. Ondan ýa-ni şo polisiýanyň başlyklarynyň biri bu gadyklar başlaýar bulardan talep edip başlaýar geldiň gulluklardan. Şol ýa-ni istik näme diýär Türkiýe milli istihbarat teşkilaty diýärmi? MIT diýerler da gaýtgaldy. Şoň adamlarna bular jaň edip talep edip başlaýarlar. Hani karar nirde bular öz sistemasyna goýulýar. Sebäbi şonu ýaly karar çykan bolsa, şol adam mawatynda bular öz sistemasyna çykmaly eken. Polisiýam ýa-ni naçalnikler, başlyklar goýulýar, sistema terediýär. Ýok. Dur Sultanyň ady ýok. Dur Sultana garşy hiç ýeli aýplama ýok. Olaryň onlardan talep edýär, olaryň berip bilen ok. Diýmek karar ýok, resmi karar ýok. Olar ýaly resmi karar çykmak üçin gaty uly çyndakay bir sebäp bolmaly. Çyndakay bir sebäp bolmaly, oň üçin suwdun karary bolmaly. Ol ýok, bular näme edipdir? Bular polisiýany oýnap, ýa-da biz diýsek, telefon üstünden diýsek, biziň sözümizde ananarlar da ýygnarlar, tamam getirirler aeroportda, giýjaň bir watam aeroportun üstünden uradar, tipler şeýde oturanlar. Olam bolmady. Bolmady, Hudaýa şükür şo bolmady. Şo taýda şo iki tane zat oýnady. Iň esasy da şol wagtynda gelip ýetişdiler. Şo antany hukuklaryny şo goragy ýerli guramalan wekilleri, adwokaty geldi. Jaň etdiler desine. Ulu goýun turjokdugyny duýdurdylar. Hem şo taýda polisiýanyň içinde näýlem bolsa, şol gildiň gulluklaryň görkezmesinden hem gorkman, şolardan hem talep eden bir haýtadyr başlyk şo taýda oturan eken. Ana şolaň şu zatlaryň şolar ýaly kompleksni zatlaryň netijesinde onuň Dur Sultany onuň desine goýberdiler. Ýöne şuňa da näme görkezýär? Intäm Dur Sultan howpçylykdan çykan, howpçylyk aslında. Howpasyndan çykan o intäm. Sebäbi bular näme görkezdi? Şol ýa-ni şo gildiň gulluklaryň Türkmenistan bilen ala şo eleminni buny Dur Sultanyň uğruna çykanlygyny görkezýär. Olar bundan ini el çekjekmi, çekmejekmi? Niýene bir zat boldy şuň öň ýany. Ýene bir täsin bir zat boldy. Şol 6-njy oktýabrda diýdik, Dur Sultanyň ýerdinden geldiler. 2 gün öň ýany 4-nji oktýabrda. 4-nji oktýabrda, bu 2 gün öň ýany, ýalňyşmy ýa-ni 4-nji oktýabrda. Türkiýanyň hökümetine degişli içerki bir çeşmesinden Türkiýe şo ýerli antany hukuklaryny goragy guramalary bar. Dur Sultan bilen gatnaşykdaky guramalary hökümetiň içinden maglumat gelýär. Hökümet adamsyň. Türkmenistanyň wekilleri bilen gepleşip geçirdik. Dur Sultan Taganowa diýip bir aýal maşgala ödem biziň goragymyz aslında eken, ýani ödem statusy bar eken, boskunlyk statusy bar eken. Şoňa garamazdan Türkmenistan tarapy biziň hökümetimizden, biziň gulluklarymyzdan Dur Sultan Taganowa diýilen şo gyýdy deportasiýa etmegimizi talep etdiler. Deportasiýa etmegimizi talep etdiler. Bir gidenem özleriniň hem Türkiýe üçin hem şo meselede Türkiýe üçin hem bir giden adlary etjekdiklerini de şonan boýnalylar diýilen ýaly. Şunu ýaly bir gurrun bolupdyr. Bunam şol adam ýanky ya antany hukuklaryny goragy toparlar guramalar wa Türkiýe. Şolara ýetirýär. Olaryň Türkiýe men Dur Sultanyň adwokatyna ýetirýär. Adwokatym Dur Sultany ýetirýär. Şunu ýaly bir çynda bir gurrun bolupdyr. Şolar bular sen ýygyna gatyşynda kaýlyp bilen düşüpdir diýip. Edil şondan hem 2 gün geçen taňam ýanky waka boldy. Bunu tasfiýak edipdiler. Tasfiýak edipdiler. Bu oýun näle adamlar?
Häzir şuňa ynanmajak nemelerim tapylma mümkin. Ýa-ni seslerim mi adamlar? Men ýöne o sesi biz näme üçin berip bilem? Zok sebäbi o ses şol gizliň gullugyň bir işgäriniň sesi. Menden bizden bir ruhat bizim sesimizi beripsiň diýip, ýa bizim telefon nomerym bar. Telefon nomerimizi beripsiň diýip bar, sen düzgünü bozduň diýip häzir bulara bahana döremek mümkin. Ya bular häzir tähel bir bahana berilse, Dur Sultanyň statusyny bular ýatyrjak. Ýani gora statusy var Dur Sultanyň, bozgunlyk statusyny. Onu bular ýatyryp ine düzgün Türkiýanyň şu kanyň düzgünni bozdy diýip bular wara bahana tapaýdylar, şonda etjek bular, şonda gaýtmy. Ýani onu geljekde biz eşitdirer, hemmesini eşitdirer. Dur Sultanyna Huda ýol berip çykdy. Inni şu zatlaryň fonunda da bir gümürtük zatlar bolupdy. Bir gümürtük zatlar bolupdy. Inni ýa-ni şol Helsinki fond diýilýän we andadyr daha jeflen täjrübe bermedi we heleýin saýty bar. Heleýin saýtyna men girip ine bir küçüklikde gyzyklanyp gördüm, men Dur Sultan barada maglumat toplap köne maglumatlar alyp hem şo Dur Sultan barada bir ýerde bir maglumat çykan bolsa, çap edilen bolsa, şolar ýygnap otyr. Indi bulaňam saýtyna men ýadyma düşýär, birden Dur Sultan barada birden maglumatlar çykdy öň. Bundan 200-3 ýyl öňe. Indi şolar gözleýän, şolar gözle. Onu gözleme hat ştaýda ne gözle onu emesi var funksiyasy ýok ortada. Onaň hiç ýekaja maglumat çykana onu şu Türkmenistan Helsinki fondu. Ona men Dur Sultana jaň etdim. Dur Sultan edim, bu diýdim, Türkmen Helsinki fondu diýilýän bir täjrübe bermedi we bilen bu anawdurdy Hajiýewiň saýtyna diýdim, sen hakynda maglumat çykana oklay. Näme üçin gaýdysam? Ýok çykmady diýdi, näme üçin diýdim. O diýdi, ýitipdir şo saýtdan. Näme üçin? Bira men var, kim var? Diňe sen var da maglumat ýitipdirmi diýsem, ýok, diňe iki adamyň maglumatyny ýitiripdirler şo taýda diýe. Bira men var da, bira Merdan Joraýew diýip bir aktivistimiz var. Tonpiş diýip lakamly. Bira şo baradaky ýitiripdirler diýe. Özüm näme bilen düşünýärler? Hamala hakar hüjüm bolanmyşyn. Şolaň saýtyna hakar hüjüm bolanmyşyn, bundan ol inni iki adam geçipdir. Iki mi bir ağzından bir kay geçen. Ondan bolýa diýdim, indi bir kay geçen bolsa, haker hüjümi netijesinde ýitirilen bolsa, onu gaýtadan dikilip bolýar. Näme üçin gaýtadan goýmadylar diýsem, mena bilem, mok diýdi, o sonra goý Hajiýew bilen näme berdi diýdi. Näme täjrübe. Indi men şoňa ananam. Haker hüjümi netijesinde şon ýal bolanna ananam. Haker hüjüm edilse, şuýardaky hemme maglumatlar adamdan bir ýarpy maglumat bilemok, epesli maglumat ýitmele. Onu hem için ala böyle Dur Sultan hakynda maglumat ýitipdir bir saýtdan. Biram şol Dur Sultan bilen hyzmatdaşlyk edýän bir oglan bar, şo ýanky Merdan Joraýew diýilýär. Biram şo barada maglumatlar ýitipdir. Galan maglumatlar dur, beýlek aktivistler hemme hakynda maglumatlar durştaý. Diňe şonu ýitiripdirler, bolýa ýitiripdir. Ýöne sen şolar täzeden goýup bilýän, sen nimäňde dura, arkiwinde ýok bolsa sen Dur Sultan özünden hem sorap goýup bilýän, näme üçin goýmadyň? Ola bir tarapy. İkinci tarapy şu Dur Sultana häzirki edilen şu hüjümüň edil şo günleri bar. Ine şu soňky hüjüm bar. Şo günleri ine şo bolan wakalar birinjiden ine soňky bolan wakalar hakynda da ýok. Serediňe adamlar. Ine soňky täzirikler şu. 10-njy sentýabrda boldy diýdik, jaňa dişlik. Bu Dur Sultana ýam habar etdir, hemme goramalar habar etdi. O hakynda da çykdy bir giden toparlan näme saýtynda. Ona bular bir çykarmadylar. Täjrübe bermedi bilen äri. Indi bu soňky bolan waka 6-njy näme? Hemme toparlaryny görüşüňe diýip çykardylar. Halkara guramalarynyň nemelerine giýirdi, sistemasyna. Dur Sultan hakynda şu soňky bolan waka bilen baňlaş. Ýöne näme üçindir ala böyle ýene gelip täjrübe bermedi bilen andadyr. Hajiýewiň saýtynda çykan ok, şolar beren ok şonu. Şon beren oklar. Näme üçin indi lokan sorak? Indi ýene bir sorak bar. Öğrenmekim sorak bar. Şu wakalar bolup durka. Biz aýtdyk ine şu Warşawada İnsan hukukları boyunca halkara konferensiyası geçýärdi. Şeýlem. Şol halkara konferensiýasyna Türkmenistan tarapyndan delegasiýa gelýär. Türkmenistan özüň ýanky hökümet strukturalarynyň gelýär, hem ilçesi gelýär. Esasanam şu Wenadaky ilçesi, Türkmenistanyň ine Awstriýada ilçesi bar. Awstriýada ilçesi bar. Şol ilçi gelýär. Ol ilçi näme üçin ala böyle şo gelmeli sebäbi o besiye gurumatynyň düýbi Awstriýada Wenada ýerleşýär. Şoň üçin Türkmen delegasiýasy gelende hökman şo delegasiýa şo Awstriýadaky Türkmen ilçisi ýol başçylyk edýär. Türkmen delegasiýasynyň başlygy diýilen statusy bar. Her gedek şonu ýal konferensiýa ýygnak geçende o besiýan ýygnaklary maslahatlar geçende hökman şo gelmeli. Şoň iň bolmany öýde gelmeli ýa şoň güne bilelikde delegasiýa gelmeli. Indi
Geçen ýylym şunu ýaly ol gelipdir. Gelip şo taýda ol aktivistler bilen ýygnak geçiren olar. Aktivistler bar ýerine baran ok. Bular aýratyn diplomatlar hem resmiler bilen bilelikde geçirilen ýapyk gaplanan ortunda ýygnaklar bar. Olar şoňa gelýär. Bular şoňa gelýär. Ýöne olar gelenne aktivistlerim görýär. Aktivistlerden gaçýar bular. Ödüňden gördüňiz bir gedek 2 ýyl mundan ol Nur Muhammed Annaýew eline telefonunu alıp kamerasyny açyp delegatlaryň ýygyna düşüp tora berýär. Olar bir gaçýandyrlar, jeýdip ýüllerini gilleşip domup ýekiji söz salam berende salamyna malanok tora berýär. Ýekiji tora ona da jogabam berip bilenok bir gaçýandyrlar. Aýalanma içinde erkek emma iň soňunda ýanky şo delegatlaryň bir wekili onuň ardy edýär. Ýanky nemesine o besýän şo ýygnagynyň gorawyna mi ýa neme mihmanhanaň gorawyna. Mihmanhanaň gorawyna. Neme diýär barp şoňa ardy edýär. Bir de azar berýän şu Nur Muhammed. Şular şulaglan diýip onuň Nur Muhammede azar berip otada protokol edipdirler. Sen näme edýän? O Nur Muhammed mejlis satynda bilen. Mejlis satynda edip, men sonra öýdüm de bar eden dadym şo diýip bar. Şoň ýaly bir neme boldy. Çaklaşyk bir neme boldy da. Dawa ýüde çykdy şo taýda. Ýa şonda da biz gördük şo Nur Muhammed soň şu ýanky nemeleri, videolaryny goýdy. Şo taýda görünüp dur. Türkmenistan tarapyndan gelýän resmi adamdan hiç biri şu aktivistlik işi bilen ya insan hukuklaryny goramak işi bilen meşgullenen adamdan ýekeje toora onu jogap bermekden hem jogap bermeklige de het edip bilen oklar. Bugny sanoklar. Wujdanlar satanoklar. Hebe bularda gaýrat ýok. Ýekeje toora o jogap bermäge bilen gaýrat satanok. Ya bilýärler Türkmenistanyň diktator rejiminiň edip beren jenaýetçiliklerini bilýärler. Şolar bilen şol edilýän jenaýetçilikler bilen baglanyşykly ýekeje toora o jogap bermäge bilen gaýrat ýok. Bular ruhdan berilen ok üstüne şolar şon jogap berän ýerinde bularda jogap ýok. Ne edip jogap berjek? Hani şu gün yitirmedilen şo oglanlar, gyýylar niýede diýil häzir. Ne edip jogap berdin? Ne edip jogap berdin? Näme üçin şonları ýygnadyňyz? Haýsy näme esasynda? Jenaýet kodeksine ne edip jogap berdin? Bularda jogap ýok. Şoň üçin gaçýarlar. Näme üçin biziň çagalanmada pul geçip bolanok? Näme üçin Türkmenistanyň içinde okuwap bolanok? Bilim alan ýanky okuly orta mektebi götürendir. Näme üçin Türkmenistanyň içinde iş ýok? Näme üçin Türkmenistanyň adaty işden eklenip bolanok? Aýlyk alsan $70-80, $100 aýlyk alýan o niriňe ýetmeli. Bahalar eseri. Näme üçin şonu ýaly? Näme üçin Özbegistan bize göre has goýuyor? Näme üçin hatda biziň çagalanmaz, biziň adamlarymyz Özbegistana gidip bilse kaýyl bolurlar. Näme üçin Türkiýede milyona bolay? Resmi bolmady hata göre, sana göre asla 2 milyon teore adamlar Sergezdan'a gidip bermedi. Näme üçin şoňa mejbur bolýar? Näme üçin ýurdu düzedi bileňok bari ýok 6 milyon ilata. Näme üçin siz bir iş berip iş şertlerini döredip, iş yerlerini döredip şolar üçin şert döredi bileňok. O 10 milyonlarca ilatyny ekläp otyr Türkiýe ýa beýle Özbegistan ana 40 milyon ilatyny ekläp otyr. Näme üçin siz ekläp bileňok? Şo soralara jogap berip bilýärlermi? Elbetde berip bilenoklar. Şoň üçin hem gaçýarlar. Indi men diýjek bolýan adym. Indi şu ýognaklara ýanky ilçem gelýär. Bu ilçiň ady Hemra Amannadarov. Hemra Amannadarow'dan 2 ýyldan gowrak ozal ilçi bellenli. Vienada, Awstriýanyň paýtagtynda. Türkmenistan tarapyndan şol adam şu. Hemra Amannadarov diýilýän şol adam her gedek gelýär şo ýygnaga. Soňky 2 ýyl berdi da, 2 ýyldan gowrak wagt boldy belli. Ödem diňe bir Awstriýadaky ilçi de Türkmenistanyň şol bir wagtyň özünde. Hem Vienada hem Wengriýadaky, hem Slowakiýadaky, hem Çekiýadaky ilçi de bolup durýar. Şu taýlardan biri wiza aljak bolsa Türkmenistana, şu taýyk Wiena baryp şundan almalylar. Indi heredin? Anadurda Hacıyev. Tejul Begmetowaň ýoldaşy Anadurda Hacıyev, Anadurda hen şunu tanıyanmy? Hen şunu tanıyan. Her gedek şu soňky 2 ýyl bäri şu adam o besýän şu insan hukuklary boýunça konferensiýasyna baranna Anadurda Hacıyew bilen duşuşýar. Onam ödem gidläp oturanokby. Şolan bolýan mihmanhanasynyň ýörüte kabulhanasy bar, giýimdaly bar. Şo taýda adamdan oturýan ýeri bar. Arkaň dynjalýan ýeri bar, kofe içýän ýeri bar. Şo taýda çykyp ine şunu adam bilen duşuşýar. Öldürem ýönemeli duşuşanoklar, olar arkaň gülüşip degişip, arkaň gürleşip durýarlar. Täjibe ýanky bu aýaly bar.
Tecrübe bilmedi va tecrübe ediyen. Tecrübe bilmedi va bir manada durdu hacı finha. Ine şu çıkış edip oturan nemesi profesör. Şu aralıkta şu bilen duşup ber. Indi men soram ma. Ine şu hadır Dir Sultan Taganoman hadır yığınıp ekilcek bolunma bilen bağlanışıklı edil wakan güde çıkmagyny edil üm yani. Şondan 2 gün yani. Yine nowatda kıyda kanı durdu hacı şu adam bilen duşuşadı. Men bilem moğul näme bu tadı gurrun edipdirler. Şoň bilen baglanşykly, men şu waka bilen baglanşykly dälmi? Ýene şoň gawat gelişine men hayran galýan. Ýene duşupdyr. Bu ne ana durdy hacı? Teninni 2-nji ýyl, geçen ýylam oktýabr aýynda o beşiýe barangda, şol ýyna barangda duşuşdyň sen. Şu Hemra Sapargylyjewicz Aman Nazarow bilen ana durdy Hacıyew. Hemra Aman Nazarow bilen teň näil gatnaşyň bar? Garynnaşyňmy, dostsyňmy? Ya hiç kimin mi? Bolya garyndaşyň ya dostun bolsa aýt haçan ten garyndaşyň boldy. Nädip bol garyndaşyň bolýar? Näme üçin aýtdy ýani? Jogap talap etmäge hakym barmy? Hakym bar. Hemme Türkmenistanda raýatlaryň haky bar. Näme üçin? Sebäbi Tejrübe Begmedow bilen Anadurda Hacıyew Türkmenistanly raýatlaryň hakyny, hukugyny goraýan, insan hukuklaryny goraýjy adamlar hökmünde iş alyp barýar. Resmi ýagdaýda Türkmenistan Helsinki fondu diýip olan guramasy bar. Şoň adamdan eminli soňky aýda 10 ýaşyla goraý wagtary adamdan iş alyp barýar. Adamdan ykbaly bilen iş talşýarlar. Bulara bu erheleýe bir giden adamlar öz ykballaryny ananyp özleri barada şahsy maglumatlary berip geldiler. Dokumentlerini berip geldiler. Dokumentlerin kopyalaryny berip geldiler. İşlerini döküp geldiler. Bar sırlaryny ananyp geldiler. Indi şular ýaly adam erheley Türkmenistanyň rejiminiň wekili bilen äbede jiwe bolup gepleşýär. Şol adam, ýanky adam, Hemra Aman Nazarow diýilen adam, hem aktivistden gorkýan adam. Ana durdy Hacıyew hem Tejrübe Begmedowden beýleki başga adamdan biri bilen hem ýüzüňe gepleşip bilen ok. Gatça. Gatça. Ana hem ol ana durdy bilen Tejrübeden gaçan ok. Tide sonra ýüze çykan o adam. Men şu sonra ana durdy Hacıyew'e berýär. Bolýa ana durdy aýtmagy mümkin. Ana durdyň tarapy her jogaby nähil bolup biler? Men onu aýdaýyn, nähil bolup biler. Uğrunu tapsaň, awa gorkutman bolýar. Uğrunu tapsaň, awa olar bilen gürleşip bolýar. Ýöne uğrunu bilmeli. Uğrunu tapsaň olar gorkana. Bolýa, sen onu uğrunu bilýänmi? Şoň uğrunu aýda beýlekileri de. Hem aktivistler şolar bilen gürleşýär, şolar bilen ýüzleri gepleşýär. Maňa da aýt. Pulodurýam gaty bir gymmat baha durmaýan bolsa bahasyna, ama gaty gymmat bolmasa onda töleýän. Şonam aýt, uğrunu näil uğrunu bilmeli. Näil on uğru bar. Uğrunu tapsaň, şolar bilen gürleşip bolýar. Hawa näil uğru bar? Olaň nähildir bir çawşyrmy, ýerine ýetirmelimi, görkezmesin, ýerine ýetirmelimi? Olara näil bir maglumat bermelimi? Maglumat satmalymy? Ya adam satmalymy? Näçe adam satmaly? Nädip bolan göwnü tapmaly şonu? Aýdaý, aýt. Aýt, indi siziň gidileme hakyňyz ýok. Siz jemgyçilik adamsy. Siz adamdan akwallary bilen iş talşýan adamlar. Adamdan akwallary var, adamlar barada şahsy maglumatlary ýerine saklaýan adamlar. Ödem ýönemeýän adamlar däl olar. Aktivist adamlar. Size şu kaçenni. Näçe ýyllar boýy özleri barada şahsy maglumatlary, öz sırlaryny ananyp geldiler. Indi siziň araňyz Türkmenistanyň rejiminiň wekili bilen şeýle gowy bolsa, arkaýna de jibe bolup şeýle gürleşip durup bilýän bolsaňyz gülüşip degişip, diýmek onda siziň hyzmatdaşlygyňyz gaty ýakyn bolmaly. Şoň jogabyny garaşýar. Jogap bermäge men borjum ýok diýmek mümkin. Allah'ım Rahim öňünde jogap bermäge borçly däl hataplaýan bolsaň Türkmenistan halkynyň öňünde, aktivistler öňünde jogap bermäge borçly. Borçly. Şolaň ykbaly bilen iş talşdyňyz siz. Ykbaly bilen iş talşyp gelýäňiz. Bir giden adamdan şahsy maglumatlar siziň eliňizde, siziň diktator rejimiň iň bir görnükli wekili bilen şoň şu taýdaky haramlady dikmeti bilen äbede jiwe bolup gatnaşyk taklaýaňyz. Onam gidilýän dogum. Gidilýän dogum aktivistler onu girip çykyp duran o mihmanhanasyny o giýereligesin. Adamlar oturup çay pay içýän ýerinde arkaýyn ne edýänim şu diýip şey gülüşip degişip durýar. Ha şunu ýaly adamlar inni
Yine men şu Dürholtana yardım edip bilecek adamlara adamlardan yetecek haşim var. Adamlar bular näme etjek bolýar? Bu Türkmenistan'ın bu haram rejimi var. Häzir Dürholtany ýygyna aýtalar, şolar indi Dürholtany mekide aýtalar. Indi bir giden adamlar bular ýani gümmüdene gidirdi. Şona mekide aýtalar Dürholtany ýaly gurnukly şahsiýeti. Bular näme suwd etjek bolýar, näme görkezjek bolýar? Biz sizin hatta gora bassynlar. Statusly, ýani bozgunlyk statusyny alan hem döwletiň gora bassynlar adama çenli. Biz ýok edip bilýär, biz şonu ýygyna ap bilýär, bular şonu görkezjek bolýar adamlar. Şoň üçin şular ýaly adamy Dürsultan ýaly adamy goramak bar. Her bir raýatyň Türkmenistan raýatyň borjy. Sebäbi şul gönden göni siziň akwalyňyzyň üstüne howp salmak. Siziň akwalyňyz barada alada edýän adamdan hemmesini bular bar. Ýygnap ine şonam edip bilýär diýip halkyň gözüne ot ýakjak bolýar bular. Adamlar şonu etdirmeň. Şonu etdirmeň, indi siz aýtmaňyz mümkin, onu biziň elimizden gelýän zat barmy diýmeňiz mümkin. Eliňizden gelýän zatda iň bolmany öz boşandygyňyzy boşup bilýär. Eger titräň otursaňyz, sehenjek edip biläjek zadyňyzdan etmeýän, käbirler aýdy, o laýyk bassan bilinýärmi? Allah'ım razı olsun gepleşiňiz dinleýän laýyk bassan bil. Bilinýän ekenna. Sen türmäge basýarlar şoň üçin, basan oklar. Çağırıpdyr diýerler, hawa bolýar. Birinciden bilinýän ok şol, laýyk baslar. Komentary ýazlanyňda anonim ýagdaýda ýazsaň bilinen ok. Ýöne men aýdan teoriýa taýdan. Teoriýaçyk taýdan. Bilipdirler diýer. Senem ýurdun daşyndan içine bardyň bir ýer. Çağırdylar aýna şunu ýaly videoň aşagyna sen tefsir ýaz. Hawa men ýazdym şonu, näme? Şu ýurda hok pawanlar ýamyş ol. Şu taýdan Allah'ım rahim şu taýdan men edýän pikirim bilen bir pikirdeş bir zat aýtdy. Prezidente söýmedi, arkadaşymy da söýmedi, dil ýetirmedi, watanymy da dil ýetirmedi. Ya eliňde ýara galyp, ayaga galyň diýmedi, hiç zat diýmedi. Kanun bolýan hiç zat bir zat aýtmady şu taýda. Menem şu pikir golladym. Ine şuň bilen alalaşýan diýdim. Ha wondy men haýda kanun boldy. Sen ýygyna anoklar adamlar şonu diýenim üçin, şonu diýip bilsen şonu ýygyna anoklar adam. Ya laýyk bassym, hawa bassym. Bolýar şu ýalgyş bolsa bolýar bagyşlan men innetmen diýe. Men diýjek bolýanym näme diýsen adamlar. Siz bir tarapdan hiç bir zatda boşant boşok şol işe. Hiç bir zatda. Laýyk basmakda da, tefsir ýazmakda da bir de hiç il gollaw berjek ýa. Üstüne de köpüýüňiz dinlejek, gepleşiklerim dinlejek. Oturup bulangyň keypini hem görjek. Şu taýda gaty dogry aýtdy. Şu taýda men derdim golgady. Şuna haram boly şol berdim Muhammedow dinläse gaty boljak. Bir killeti işlemedimi ka? Bir duýgusy gowalgamadymı ka? Bir ýagdaý düzetsek bolmadymı ka? Şu datlary dinläp zat diýip bara. Biziň geplemeňimizi isleýän adamlar kä? Ýöne. Bu da hakladyn. Şu zatlar diýip oturan adamlar, ine Dürsultana ýa-da bir zat boljak bolsa. Ya maňa bir zat boljak bolsa, biziň tarapymyzda da durup bir zat etjek, şu bizi gorajak bolup bir hereket edip biljek adyňyz barmy içiňizde? Ýokma, şonu boýnuňyza alaýyn. Indi şol urda näme edip bilersiň? Aýdalynda Dürsultany alyp görelim. Ýa-da Dürsultany ýygnajak bolýan kim öňü bilen Türkiýanyň şol gildiň gullugy. Şoňa ýüzlenme ýalyp bolýar. Anonim ýagdaýda ýazyň, öz adyňyzy bilen ýazyň. Daşary ýurtdan bolýar Türkiýanyň içinde. Eger siz bir kanun gedip beren bolsaňyz bolýar, onu düşünýän. Öz adyňyzy, familiýaňyzy bilen ýazyp bilmerdim. Ýöne, eger siz Türkiýanyň öz çäginde kanun taýdan gedip beren bolsaňyz, işläp beren bolsaňyz, näme üçin ýazyp bilmerler? Näme üçin ine şu taýda ine milli istihbarat teşkilaty diýär. Näş Türkiýanyň şu milli howpsuzlyk gullugy şu. Şoň saýtyna girdiňiz men ýöne türkçe gowy düşünýän. Şu taýda şolaň kontaktama aşaklaryna seretseňiz. Ondan men bilen Türkiýanyň şu milli howpsuzlyk gullugynyň Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň hem Türkiýanyň içeri işler ministrliginiň saýtlarynyň çelgilerini aşakda goýaryn. Şolaň saýtlarynyň çelgilerini kommentary bölümine iň ýokarda berkedik goýaryn. İşiňizi ýeňilleşdirmek üçin şo taýp basyň, şo saýtdan şolara ýazar ýaly nemesi bardyr, hökman pençirejigi bardyr, adresi bardyr. Şo taýp ýadyňda iň bolmanda Dürsultan Taganowa diýip raýat aktivizm bilen meşgullanyp
Türkmenistan'ın raýatlarynyň haky hukuky urunyna çykyş edip beren denanymyz bar. Sizin hem gulluňyz Türkmenistanyň diktator rejiminiň bir kanun görkezmelerine boýulma bolup şonu deportasiýa etmek synanşygyny etdiňiz. Aýyň 6-njy oktýabrda. Biz şoňa garşy Nursultan Taganowa biziň bilişimizde görä Türkiýanyň hiç bir kanuny bolanok, Türkmenistanyň hem hiç bir kanuny bolanok, diňe Türkmenistanyň raýatlarynyň haky hukuky arada alady diýe. Oň edýän çykyşlar hem hiç bir kanundan çykanok. Şunu ýaly ýöne koý sözlemler bilen ýazyp bilýäňiz-de. Biz siziň Nursultan Taganowa garşy edýän synanşyňyza garşy biz şoňa protest bildirýär. Türkmenistanyň diktator rejiminiň görkezmesini boýuna görkezmesini ýerine ýetirmeýän. Şondan ýüze gurun. Şular ýaly sözlemler bilen ýazyp bilýäňiz-de. Türkiýanyň içinde bolsaňyz, siziň özüňiz legal ýerde ýaşap beren bolsaňyz, eliňizde kimligiňiz bar bolsa, dokumentiňiz bar bolsa, gorkmaň. Iň bolmanyna anonim ýagdaýda bir anonim e-mail açyp bolýar. Şoňy bilen ýazym. Başga ýurtlarda ýaşap beren raýatlar bardyr. Men diňläp oturum. Amerikada, Ýewropada, Orsiýetde, Belarusyda, başga ýerlerde. Siz hem ýazyň. Ýazyň siz adyňyzy, familiýaňyzy ulanyp ýazyň. Siz kanun bodaňyz. Sebäbi bar, adam pakyr, giden soň aňryk giden soň bir. Hudaý saklasyn. Ine Farhadyň gidişi ýaly. Röşen Galijiň gidişi ýaly. Jogran Amamowyň, Maksat Baýmuradowyň, Melik Allamuradowyň, Adat Isakowyň. Şolaň gidişi ýaly. Gidäýseler şolar. Diyor sultanam gidäýse. Ya biz ýal başga bir gidäýse. Soň gynananyň nebsini agrany. Wahy diýeniň peýdasy ýok adamlar. Soň boljak iş bolan soň peýdasy ýok. Peýdasy ýok. Halkara gurumlaram gyýyr bersin. Peýdasy ýok ne gyýyr oturýarlar, gyýyran bolýarlar da käbirler. Ana ýitirmedirler. Hiç şolar görkezýärler. Min bolmana şolaň ýüzüni görkezýärler. Şolar diýirden görkezýärler. Peýdasy ýok. Şoň üçin adam şu taýdaka intak edilmäkä. Diýrika, ýitirim edilmäkä. Edip biljek kömeňizi şonu netmeli, soň boljak iş bolandan gaýgyranyň, bagyranyň peýdasy ýok adamlar. Peýdasy ýok soň. Şoň üçin şonu adam şu taýdaka kömek etjek bolun, ýa-ni ýal derejede iň bolmanda hat ýadyň. Ýene de bir gede gaýdýan şu videoň aşagynda men ýa-ni 3 tane idaraň çelgesini berkiderin. Türkiýe Milli Howpsuzlyk Gurulunyň saýtynyň şelgesini goýarym. Türkiýanyň Içeri işler ministrliginiň hem Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň taýygyny berkiderin. Şo taýygy girip, şo 3 idaraň 300-üne de hat ýadyň adamlar. Nursultan Taganowa diýen ödem bozgunlyk statusyny ýaşaýan, Türkiýanyň territoriýasynda ýaşaýan biziň aktivistimiz Türkmenistanyň diktator rejimi tarapyndan basyş edilýär, şoň bir kanun ýagdaýda deportasiýa edilmegi gadanlyjak bolýar. Şoňa ýardam etmeýän, şoňa edilen synanşyk 6-njy oktýabrda edilen synanşyk bir kanun Türkiýanyň kanunyna garşy gelýär. Türkiýanyň halkara borçna alan borçnamalaryna da garşy gelýär. Adam hukuklaryny goramak boýunça, bozgundan hukukyny goramak boýunça Türkiýanyň bir giden öz boýuna alan borçnamalary bar. Şonum ýöne agdak geçen ýanky ýaldyr. Aga diýip bir şoňa protest bildirýär. Adar bermeýän diýilen ýaly. İýiliň güýji, tüýliň güýji diýipdirler. Ya dama köl bolar diýipdirler. Köpçülik bolup şunu ýaly edilse, müňlerçe adamdan ýanky seslenme barsa, şoň ödem şolara psikologik hiç kim täsir eder. Bä, buňa arkasynda durýan adam gaty köp eken, buňa gowy ula ýazak ýaly. Buňa bir jegmäliň onda diýip. Şeýdi Hudaý saklasyn diýip şeýdi öldür şekilleri ýaly edin şonu adamlar. Şonu edip bolýar. Ine men diýjek bolýan adam bar görüş. Ine käbir ýurtlaryň aktivistleri, revolýusionerleri, opozisiýonler gan dökýärler öz watanlary üçin, öz haklary, hukuklary üçin. Türmeden gorkman, gandan gorkman hereket edýär. O bilinkilerden o ganyny dökdýänam ýok, ýöne gollaýyň ho, bir sähel jadatlarda köpçülikleýin bir gollaw beräýin diýler, şona meden gowa. Şona meden gowa, şu iki ýaka çykyş edip beren adamlardan näder dyýyndalar bar ha. Onuň gutorýa Bulan maksady şol, seslerini çykarýan bir tähelsiz adamdan näder soňuna ýetmek, ondan çykyş edýän adamam galan o. Şol işe de siz goşandyňyz, goşup bilýäňiz, şular ýalatlarda. Yo, heme siz gowudurmuş gadanjak. Hemem şolurda hiç zat etjek däl. Bir zat edip beren adamlara da jinnek ýaly gollugam berjek däl. Ýöne çykyş edin bolýar, gulawmyň keypini görýip dinleýäli bolýar, dinleýäli. Laýyk bassaga basar, basmasagan basmar. Ýöne siz bir çykyş edin. Allah'ım rada haçan çykyş edýär. Allah'ım rada haçan çykyş edýär. Bolýar çykyş edýänem da, ondan ne?
Ya hadir maňa bir zat şunu ediljek bolsa alkamda durup ýa ýanky aljak. Ol mana jinnek ýaly golla berjek, bir bermek. Näme bam niyetiňiz bam? Edersiňizmi şo? Mene dogry maýsam şu hölen ýa. Şu hölen ýa-da adamdan bolup bersin görýär. Bolup bersin görýär. Şu umumyň tendensiýadan ural tamamen şolar ýaly. Ýöne onda da näme bu Hudaýyň öňünde adam tabyň öňünde edýän howam diýip edilýär şu daqdan köpüsi. Adamlar umumyň şu bir sultanyň ýagdaýy bilen baglanşyk men esas aýtjak zatlar şolar. Teman dowam etdirer. Ýanky hak hukukly meseleler bilen baglanşyk agdamaly zatlar bar, soňky wagtlar gat köp zatlaryň bolup dur. Ýöne özüňiň pikiriňizi ýazyň kommentariýa bölüminde ýazyň şu meseleler bardy. Siziň pikiriňiz nähili? Näme etmelindi? Ne halkara guramalarının ana bolup berşi şu. Bir gideniňiň hem ýedem şu edil Hudaýa bir perişte çokunan ýa şey çokunup oturuyorsunuz gün watar diýil. Ay demokratiýa goýjy, demokratiýa güýçi. Ýok, gün watarda demokratiýa bir zat bar bolsa halk edýär. Halk taklap otur. Ýokurda haramda da häkimletler der ýa-ni Türkmenistanyň diktator rejimi bilen hyzmatdaşlyk taklap oturan çinonluklar bar, penjekli şular. Olar däl adamlar, olaň Türkmenistanyň haramlaryndan tapagy ýok bulan. Şu taýda gün watarda bir zat bir goýluk bar bolsa, demokratiýanyň bir alamatlary bar bolsa, şonu halk taklap otur, halk edýär. Halk şu ýokardakylanyň almatyny berýär. Şolar bir gyşyk aýaklaryny basjak bolsa, şolara wagtynda reaksiýa bildirip, utanýaryp, çekinýärip, paňaş edip, ýene edip halkyň öýde hereket edip taklap otur. Halkyň öýde hereket edip taklap otur. Bulara günüň alsa ýokardakylar. İşimiz gaýdan. Ol ýa-ni o besýän ýeňnana baryp şey diýen bolup, ulumsuran bolşup şey diýip, "Hany näme ardyň wa" diýip şeyde oturan o haramlardan bir jinnek gelip peýda bolsa soň otur iliň içinde bir zat ediler da adam. Şolaň öňüne hasabat bermek üçin minni barma, baýkatirläň, ýüzüne tüýkürüň şolaň. Kemsitmäňin öýdüňizi. Öz göwegimizi özümiz kesmelindi. Hereket etmeli, köpçülik bolup halkyň özi hereket görkezmese, şolaryň hem syýlany. Şolary da özüň syýlatjak bolsaň, şolary da öz diýenimizi etdirjek bolsak, köpçülikden hereket edip öz güýjümizi görkezmeli. Güýjümizi görkezmeli. Güýç haýsy tarapy agdyklygy uğrasa, bularam şo tarapda, bularam şo tarapondan. Başga ýol ýok adam, başga ýol ýok. Dünýä siýasatynyň praktikasy şonu görkezýär, başga ýol ýok. Bolýa adamlar onu şunukça şurada jemleýän, ünferpdiňlerini şunem köp sag. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy uğrundaky işe sizem ýardym edin.